Belarusda saylao uçastıklarının yapılmağı bilen paytaxt Minsk'in merkezinde protest geçdi. Demonstrantlar Aleksandr Lukashenko'nun diktatorluğu deyip atlandıran şäherlerine karşı çıkış etdiler. Lukashenko gitsin diyen şigarlar gıygırı protestçiler şäherin köçelerinde yürüyüş geçirdiler. Lukashenko 1994-nji ýylda häkimet başyna geçipdi. Sol döwürden bäri geçirilen ähli saýlawlar halkara synçylar tarapyndan tanqidlanypdy. Prezidentlik saýlawlarynda Lukashenko 5-nji möhlete prezident saýlandy. Kırgızstanda türmeden tutuklaryň gaçmagy bilen Bişkekiň goly goltumundaky sebitlerde ulaglar barlanyp başlandy. Gaçmagy başaran tutuklaryň 9-sy tutuldy. Emma galan 4 adamy häzir çelni ele salmak başartmady. Olaryň 3-si islamçy ekstremistik toparyň agdalary bolup, hökümet olary bomba we ýaragly hüjümlere amala asyrmakda aýplaýar. Tataristanyň paýtagty Kazanda 1552-nji ýylda Rus tsary Ivan Groznyň harbylary bilen töwüşde ýogulan tatar nökürleriniň hatyrasy tutulup ýürüýüş geçirildi. Aktivistler pursatdan peýdalanyp mekteplerde tatar diliniň ýeterlik derejede öwredilmeýändigini we ruslaşmaga garşy nägileligini bildirdiler. Bu ýürüýüş ýyllyk geçirilýär. Emma geçen ýyllardan tapawutlykda ýürüýüşiň öňü tirasy 3 aktivist tutuk edilip çäre gatnaşdyrylmady. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.